Näme? Näme olanlar öýtjäň? Häzir telekasalan wagtyna hemme zat aýtgyn, gurlugyn, ejeňe beýmra sereden näller, men seredenlerin. Ay bolýaly. Ejemiň ýoglunda ýaňur ýetisi geçdi. Şonýaly qlatnyň dawatny etmeli. Näçin dawat etmeli? Häzir morlalar geler, telekasalarlar, beýmrata bererler jaý. Jaý aslında bize değişli. Men şunça daýda bakyra hizmet etdim. Daýdan bakyra men özüm seretdim. Olar açyk gitdiler jaýdan. Bolýa. Diýer näde? Aglan. Sen bolsa, gelenler manra zatdan taýlaşdy. Allah rahmet etsin ağam. Sağ olun. Sağ olun. Tanrı yatkasın. Digin. Berke. Häzir mollalar geler. Jaý ejemiň gyzylaryny telekasalarlar. Şu jaý sen hiç sadan ýokdun, özüň aýdyrsyň. Sebäbi Ağam, ejemiň men hiç ýyl zadyny dawa edemem. Ýöne şu löýde meňem hakymma, menim öýüm körpesi telekasalarna deň paýlaşaly. Menim köçede ýaşama diýaly. Şo zatlarym gözüňe Dur ýur çüçügüm. Beýdime de. Gaýnym pahyr ölmäkä bize wesiýet etip gitdi. Baharmal dünyam seniki diýdi. Ulu oglum bilen ulu gelinimki diýdi. Hyzmat etdi ýa biz. Gurluda. Gençe, ejemiň ýoğluny men sebäpkär däl. Onuň telekasalarna bahar zat menki bolsun näme? Ýary bolsun näme? Köçede ýaşamaz ýaly. Jigim. Ejemiň ýoğluny sen günäkä. Gitmedin mo heleň ýerine düşüp. Ey ağam, kimin günäkärdigini özüm gowy bilen gitmegme sebäp bolan. Bolýada. Goý, sizinki dogry bolsun. Molllara gelende maskara bolmaly. Telekede barda sizinki bolaýsyn. Ýür. Täzilim bolaylar gelýär. Temmejeňiň täzilini gutly bolsun, arskaly düşümli ýyl bolsun. Täzille ojaklaryňyzda ähli arzularyňyz hasyl bolsun. Elbette täzille çağajyklaryňyzy, maşgalaryňyzy begendiresiniz gelse, şular ýaly gowy sowgatlar, bir näçe owadan sowgatlary, söýgü sowgatlary hödürleýär. Ýa-ni çağalaryňyzy aýyzaba, garpamak, erteklen gahrmanlary öýüňize baryp şahlyk şoğun bilen gutlap berýär. Öňünden ýazylyp bilýäňiz telefon bilgimiz 871 25 09 53 aýyzbaba, garpamak, erteklen gahrmanlary şahlyk şoğun bilen joşgun bilen şular ýaly owadan sowgatlary ýa-da özüňiz isleýän sowgatlaryňyzy öýüňize baryp gowşuryp berýär. Öňünden ýazylýaňyz ýa-da nomeraçaňyzy janyňyz sag bolsun, täzeliňiz gutly bolsun. Janyň ýoglana. Jere, Hawa beýmra. bar papagym alsana. Uy beýmra. Öýde papak giýmek näme gerek? Hiç kim görenäň öýde seni. Hökman bir görerdik giýmeler papagy jeren. Ejem jany. Ýatlak giýýän. File hormat üçin giýýän. Diýerler dirkä file markenni. Dirkä de file ýadym. Bilýän näme üçin çykyp gaýdalmady. Şonda bir ökünýän zadym. Ejeme duýdurmaň aýtdy. Beýmrat. Beýtip bir durma. Bilýän men ol öýden sen näme üçin gaýdandyn. Daýdam jany menem gowurýardym. Ölüniň şirin janyna. Bugün nesip bolsa sen hem menem işi başlaýas. Bize Allah versin zaten. O daýdan delali bolur. Ýöne zat üçin urşma. Bolýa. Bugün senem ilkinji iş günüm. Daragal saçyma gurady.
Saçımı daraly, Ha. geýneli, işe gideli. Nesip etenme. Ýör. Seret daşaram soğuktur. Üşäýme. Ýoksa da bugün telefonum beçerlik gelýändir. Hawa. Öweda şu gün bejerliýär diýdi. Öňkü nomerymy içine tap saňa jaň ederim bolýarmy? Bolýar. Ýör, işe Ýür. düşüreýin. Öwede gotmaýarmy? Gelme. Ýür. Şana bir çüreýin naharma taýyn bolla. Wey, benim Muratyň ama gelerçi wagty boldy. Jaňa deýänmi? Ay, kutok gitti. Begmurat, gowy ýagdaýlaň? Açdyňmy telefony, aldyňmy? Bolaydyr, begendim. Gel menem çaý suw demlep goýdum. Vay ejejan, sen aýdanyň edip pedil etdim de, hemme adam maňa galdy. Bor ejejan, näder diýdaram geler işden goýoýun men, sag ol. Vay, nahar bişirmäne de ýaltanýanny. Borla dastavky ýersle. Ha, diýdaram gelýär. Diýdar geldiňmi işden tamamen? Aa geldim. Nahar bişirdiňmi? Vay, dastavky ýerse? Ay ne diýen ay bunu? Men mihman gelme o. Bar çatdyrak nahar bişir. Gel dost gel. Getir dost. Kurtkaň bir çykar. Bir dakika bir şiraymer. Kim der o? Mihman gelýän hemen. Bu dam açda menme. Dastavky ýerdik de uy. İjim pahyryň ýoğluny näri? Jiginiň öýden giden näri? Men şuleýdi. Normal nahar ýemok düşdüňmi? Günne dastavka. Ýa-da duma men o. Vah, arman öýde adammadı. Daýdym janyň ýoğluny. Jiginiň gidene men günäkärmi? Boş şole. Bol bakymjak nahar bişir mihmanmy? Hemme janyň täze ýyllaryň gutly bolsun, düşümli arskaly döwletli bolsun. Täze ýylla her kim ýüregine besleýän arzularyna ýetsin. Jaý isleýänler jaý alsyn, maşin isleýänler maşin alsyn, bagtly bolasy gelýänler bagtly bolsunlar, perzent isleýänler perzentli bolsun. Hemme janyň janyny sag bolsun, täze ýyllaryň gutly bolsun niýet. Ene şular ýaly Sevgi sowgatlar bir näçe görnüşleri var. Maňa da ýollapdyrlar ýöne upakovka etmelýär. Buny eliň alyp abzor edip beräýär diýdiler. Ýöýtüşinem görkezýän sevgi sowgatlarynyň täzirlerini gutlamak üçin Aýaz baba, Garpamy, Garmamy, şeýle-de ertekilen gahrmanlary şu wagtdan ýazylyp bilýäňiz, öýüňize baryp sevgi sowgatlarynyň sowgadyny gowşuryp çağajyklaryňa da şatlyk, şowgun berýär. Aýaz baba, Garpamy, Garmamy, şeýle-de ertekilen gahrmanlaryň şatlygyny, lezzetini duýasňyz gelse, habarlaşyp bilýän telefon belgimiz 8 63 87 87 09. Öňünden ýazyp bilýäňiz. Aýyň 30-ny 30 ýerine öýlenmede sevgi sowgatlarynyň sowgadyny paýlaýar. Janyňyz sag bolsun, täze ýylyňyz gutly bolsun.